Kerim Qurban Nefes'in ömrü, dörediciligi ve yaşlık draması. Türkmenistan'ın halk yazısı Magtumula adındaki devlet bayrağının eýesi Kerim Qurban Nefes 1929-njy ýylda Göktepe etrafynyň Ýylgyly owasynda eneden dogulýar. Owadaky 7 ýyllyk mekdebi oturýar. Uruş döwrüniň agyr kynçylyklary sebäpli olaryň maşgalasy tejene göçmeli bolýarlar. Şahir 1945-1946 ýyllarda Tejen derýasynyň boýuna kurulýan suw howdanynyň kurulşygyna işden döwründe ýörüýte kurulşykçylar üçin çykarylýan gadyatda jogapkar sekretar bolup işleýär. 1949-1951 ýyllar arasynda goşun gullugynda bolup dolanyp gelenden soň ýene-de jurnalistlik kärine işe başlaýar. Kerim Qurban Nefes Magtumula adynyň Türkmen Döwlet Uniwersitetini tamamlaýar. Türkmenistan Yazılar Birleşiginde Tokmok, Sovet Edebiýaty jurnallaryna jogapkar wezipelerde işleýär. Ol Yazılar Soýuzynyň başlygynyň orunmasary, Türkmenistanyň Ýokary Sowetiniň deputaty bolup il ýurduna jan teni bilen hyzmat etýär. 20-nji asyr Türkmen şygyrynyň kerwanmaşysy Kerim Qurban Nefes, taýymyz baba, ata we ogul, gumdan tapylan ýürek, aýal bagşy, azy güller, siýji güller, saldat ýüregi ýaly ýüzlerçe ajaýyp eseri Türkmen halkyna miras galdyrýar. Kerim Qurban Nefes 1988-nji ýylyň 1-nji sentýabrynda aradan çykýar. Qadirli ýyldaşlar, inni Kerim aganyň ýaşlyk dramasy diýen iň söýlen paýamalaryň birini siziň dikkatiňize çekýäris. Okuýar Abdurrahman Diýeji. Gaňlyň oýuny tejenne galdy. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýyz wagtyň. Ok geçmez ýylgyllaň içinde galdy. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýyz wagtyň. Bir ýandan uruşdy, bir ýandan hasrat. Hasrat bolçylykdy, hedillik gahat. Şol ýowuz ýyllara gelipdi gabat. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýyz wagtyň. Därler ýanýardy, ýyz köpelýärdi. Gitýärler gelýänlen has köpelýärdi. Toýlar azalýardy, ýas köpelýärdi. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýyz wagtyň. Söýüşmek düşmejek ýaly diýada. Emma söýgü diýilen jardyly zada hüküm etmedeken hiç hilqada. Heniz ýigit wagtyň, heniz gyýyz wagtyň. Diýerdim, geregim çen molly oýlan. Ähli boýdaşlaryň başlary boglan. Sen diýerdiň, garrap barýan oglan. Äw men öz wagty bar, sabryň öz wagty. Boýnuňdan gelerdi jeňeliň isi. Goýnuňdan urardy tümmeliň isi. Debiňden kükärdi müngüliň isi. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýyz wagtyň. Kem-kemden golaýlap lebiňe lebim.
çawrap başlany demiňe demim. Näz bile iterdiň, any edebiň, söýgü bulaşmazmy edep az wagty. Oňuşmaly bordum saçlaryňy ýyka. Lep qadagan wagty, olam bir hasap. Ýöne beýle hasap, düşmez aňsap. Hasap ýitýän eken diz wagty. Çıkarmıyadımdan şol täsin fursat. Çıkjak bolaýsa da bermen ruhsat. Gursogmyň üstünde gürsüläp gursok keteniň içinde gyzyl köz wagtyň. Sagatlar tiz geçti şeýle. Ýanja dokuşlukdy bolupdyr öýle. Sen nidiň planjan, gaýdaýly öýe, ýigdiň öz wagty bar, gyzyň öz wagty. Şo mahal ýokardan geldi bir awaz. Seretsem toraň urupdur perwaz. Aşyklar ýene-de sabr ediň biraz. Görmändim saýamyň beýle ýaz wagtyn. Deryahim seslenni etmäň ätýäç. Size kast etjege taparyn alaç. Siziň kimin birege mätäç. Görüpdim ne derya, ne tekiz wagtym. Asmany pelpellep bir goja bürgüt. Gyýgyrdy siz juda münasip jibit. Ýöne welin gysha galaymy ýigit. Mewe yetişdimi ýygyna güýz wagty. Tokoy bir güdünden alyp ak pata. Gysha galmadlyga edipdik wada. Ya sen sada bollaň, ýa-da men sada. Birden tupan gotdy dünýäň ýaz wagty. Bilmedim nämäniň hesibi boldy. Eneň bir sawçynyň yesiri boldy. Şeýtidi özgäniň nesibi boldy. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýyz wagtyň. Attılar maşina, ses etdim ağla. Topuldum, çektiler kolumdan tavla. Bir menzile gittim, izinden ılga. Göp kürtelem bolsaň entek gyýyz wagtyň. Bir gujak alyn saç, bir gujak çokul. Üç gujak örim saç. 10 gujak akıl. Şunça hazinany bir kürte bukup, yittin gözlerimden daňsaz wagty. Dogry a ýarymdan dolandyň sen soň. Öň menkidiň weli, menki däl olsaň. Şonda men diýipdim sen bagtly bolsaň. Heme meniň bagtym, hemem öz bagtyň. Şo wada ýüzüňde görünne ünji. Gözlerinden kaçtı üç tane hünci.
soň açdy 4-nji, on soň 5-nji. Şol iň mert wagtyň, iň ejiz wagtyň. Içerde otursam yüregim osyar. Daşa çıksam asman dipenim masyar. Şu goşgyň heniden bagrymy kesyar. Tas şahir bolupdyň çol gyz wagtyň. Tas şahir bolupdyň bordyňam belkem. Şahirlik yanğımdan başlanýan eken. Yine gaýdyp gitdiň, savaşdym kem-kem. Şonda da kuwat sen her ýalňyz wagtym. Kim bolsa da saňa sataşan kişi, çağalaň bagtyna sag bolsun başy. Yöne sen başyňa salaýsa qyşy, giýje öwrilmez moň günniz wagty. Çümdirse eliňe ýekeje tiken, şol tiken müň bolup bagryma çöker. Şygyrymy düşüner, ışk ýükün çeken, çekmedik ýitirer öz ediz wagtyn. Yine şunu bilsin ol bagtly oglan. Beýle gyz dogmandy, enne hem dogmaz. Dogsa da 100 ýyldan bir ýedek doglar, onda da seherin iň tämiz wagty. Arada aylandım tejen yerlerine. Yaşlık yıllarımdan geçen yerlerine. Seredip göz yaşın seçen yerlerine. Geçirdim bir gece bir günniz wagtym. Gaňyl hem otyr öňk ýerinde. Toraň hem otyr öňk ýerine. Şol derýaym ýatyr öňk ýerine. Bir tapmadyk zatym öňk ýerine. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýyt wagtyň.